efendim. Halepam, barlyg hikmet nazarlyny garamak şeýle mühimmika? Hawa. İnsan vicdanına kulak asan ýagdaýynda erki, zehini, duýgulary, alahy basarnyklary ötüp kämilleşip başlaýar. Şeýle insan bolsa bolsa duýarlarynyň hem de nebetiniň ýetiri bolmaz. Elbette. Şol insan hemişe töwerekde bolup geçen zatlary seljerjek bolup, nämedir bir zatlara düşünjek bolup öğrenir. Ýöneköy işlerine de ýed ölçäp bir keder. Arda hyýalyň sesine kulak asyp, ters işlere baş goşmaz. Çırpynýan neňide de uğrun ýetirmez. Barlygy hikmet nazary bilen teredip bilmeýän adamyň akly çykgynysy ýagdaýa düşüp bilir, şeýle dämi? Parasatyny ýitiren adam barlygy ýa-ha ýüzde şekilli, ýa-da görmek isleýän şekilli görýär. Ol elmidama ağlanmagyň gaýgysy astyna ýaşar. Adam kemçilikleri bilen adamdyr. Anyk bilýän işlerine de parasatyny ýitirmek adaty da tasawwur edilmezmi? Parasat görmek bilen baglanyşyklydyr. Gözüň gabagy bolsa, hemişe açylyp ýapylyp durýar. Görmäge päsel bermeýän bolsa, oňa kändir üns berilip durulmaýar. Eýse adam görmek ukybyny ýitirmeýände de, gabaklar gözüni bir neme köprek baglaýan bolsa näme? Ani gönüňden gelsene näme diýmekçi bolýan? Bir yere, bir yara, gözel sina tereden wagtyň gabagyň gözüň öňüni esli wagtlap örtüp dursa näme? Näsa lukmana giderdi. Gidip bilmeden näme etmeli? Gutuljuk näsaň tebidi üstüne gelir. Onda üstüne gidiberelimi? Eglenmän, derhal. Hayırlı işi beci tutmak gerek. Nämeler diýäniň gulagyň eşdiýärmi? Hemişe bir taraplayın Ferediýan. Ýene kügünden kaziýet bolýar. Biziň ýeňläýmegimiz gaty mümkin, şondan näme etjek? Ol adamyň kiňne hakda görünip dura. Şoňa akly usul etmelip näçe aýtdym, nejla? Oň bize soňam ýüz tutjagyny unutýan öýdän Emre. Men näme deýin? Ýalançy şaýat tutaýynmy? Gerek bolsa tutarsyň. Ýok, bolmaz. Emre dinle meni. Oyunu düzgünne göre oynamaly. O nähil düzgüne göre? Ýalňyş şeritmeni ama taýarlamak, ýalançy şaýat tutmak bu nähil oýunmaly? Ferit gowja pikirlen. Ahyrky sözüň şu. Gurun jaýy çöküpdir, adamlar jaýsyz galypdyr. Ha, terebeden bolup bilerdi. Çökün jaýyň aşagyny adam alyp bilerdi. Onu aklamakdan el çekeli. Ýok, düýünden bolmaz. Eýýäm öň tölegine mallym. Alan watyň menden soramaly ekeniň. Ikimiziň şäherlikdigimizi unutdyňmy? Diňe bir şäherik däl, biz adagly ahyryn. Görýän welin tanamaýan adamlaryň menden has gowy görýän. Sen erte kun çağalamaz bolanyda şuňal hereket edersiň. Nejla, beýdime? Men töýüň ok. Töýýän bolsaň gögünme degmezdiň. Men ýermişadym gelenok. Biraz şeýle etmäge mejbur biz. Özümiz üçin, geljeğimiz üçin edel şony. Hawa näme etmekçi bolýar? Bir gecik ütköşüklik etjek. Jaý boşatmaly, duýduruş berilendigine şaýatlyk etjek. Bir kysana adam tapjak. Peki. Ýagşy. Ýöne bu soňky gedek bolsun, bolýarmy? Sen arkaýyn holy diýdim. Ertir toý täkedimiz bellenler, şeýle dälmi? Entek çakyly katlaran paýlamaly. Bir topar iş bar. Bolýar. Men ýerden nikahyny bar gaýdaryn. Görüşýänçek. Görüşýänçek. Yarşalymy? Bolýar yarşaly. Goy, teretap bol. Gözüm! Gözüm!
Emre, häze sargyňyz aýrýas. Men gözüm görürmükä? Biraz wagt görmeldiňiz mümkin. Näçe wagt? Tiz wagtdan görüp başlar näşeýle dämi? Emre aga, gönle baýdaýyn. Gözüňizde gaty köp ziyan etipdir. Şundan gowy bejermek mümkin näl. Diýmek kör bolup durna. Muny wagt görkedir. Emre haýyş eden giňrak boluň. Insan her hili bahana tapıp, özünün mamle örkezmek ýaly kesellerini daşda durmalydyr. Onu insanyň ýoýup üýtgedip bilmejek hakykaty ýokdur diýäňizde. Nefsin doýdum doğrulumy ýokdur. Şoň üçinem bahana tapmakda oňa taý geljek bolmaz. Şeytany jennetden kowduran esas sebäp näme? Sowalyňyzy sowal goşup öýdüňizden soraýyn. Adam atan gaýtadan jennete girmegine näme sebäp boldyka? Şeytan öňüne oýlan hakykaty ýoýdy, üýtgetdi de onun ölçümany çykardy. Soňam baş götürdi. Şoň üçinem jennetden kowuldy. Hazreti Adam ata bolsa ýalňyşyny boýuna alyp kabul etdi. Soňam toba kıldy. Şoň üçinem gaýtadan jennete girdi. Adam öz ýalňyşlaryna garalawjy bolup, dostlaryny kabul bolsa aklawjy bolmalydyr. Köşeşiň, rahatlynyň, gaýgy darýalda hat ýok. Hanturun makali? Ýagdaýyňyz neçik? Oho, Talih aga, Emre bilen tanışdyňyzmy? Hiç kim bilen tanışadym gelenok. Meni günüme goýuň. Gynansaňam menden gutulyp bilmerdiň Emre. Lokmanyň aýdyny aýtmany bilemok. Ýöne meni suwatla perýadymyňda siziň ýanyňyzda borun. O näme üçin? Gözüm görýär etjekmi? Gözlemi gaýtaryp berjekmi? Maňa näme peýdaňyz degsin? Size gözüňiz bolmasa da görmegi uretmäge ýynanşak. Ýöne elbetde elimden geldigiçe. Nejlan ýeride. Bu arada şoňly gürleşip göreýin. Nejlan men adaglym. Käbir zatlar şoňly gürleşmän çözüp bilmen. Bolýa, siziň aýdyňyz bolsun. Onda Nejlan hanyma garaşalyň. Teşekkür ederim. Minnettar. Görüşýänçek. Sag bolun. Bugün diýin jalyp bilersiň. Inni kepdeden başlap täze iş jaýymyza işläp başlarsyň. Täze iş jaý diýenmi? Mundan welak Emre bilen işlemen. Onuny işläp bilmez. Biziň özümiz täze iş jaýymyza işlerimiz dowam eder. Gitmäkäň müşteri depterçesini getir. Toýuňyz näme? Özüňe degişli däli işlere burnuň sokma. Bolýa hanım. Alo, Yusuf ağa? Salgymyzy ütgetdik, şonu aýdaýyn diýdim. Hawa, gynansagym. Mundan welak Emre bilen işlemer. O helakçylyk uçurady. Inni işläp bilmez. Nejla entegim gelenok. Jaňa adyp bilermikak? Telefon bileti ýazynda Emre? 816 96 08. Däl remesemem ýagşydyr. Inni telefonumy edip bilmenmen. Näme etsem käm? Ilki bilen şuňa boyun bolmaly.
Bu derdi çekýän diňe sen näl? Dünýäde gözü görmeýän başga da gyt däl. Men Nejla hanyma jaň etdim. Buyurun. Girin. Sağ olun. Şefik ağa, hoş geldiňiz. Hoş gördük. Uçypsyzy sowgadym kabul edin. Köp sağ olun. Ne edip bir güne çıkanıma özmem hayran. Öy eýelerine müňlerçiligine öwütelek tölemäge taýarlyk berdim. Size minnetdarlyk bildireneydim. Hökman näldile? Size jaň edýärler. Ziýany ýok. Menem size jaň etjekdim. Mundan beýlek size täze iş çaýynda hyzmat eder. Şeýlemi? Jogap beren okulun bir zat boldumy ka? Hökman hawaralar. Häzir bolsa işe başlaly. Ona ähli işe. Men hiç taýat etmäge ýagdaýym ýok. Men pikirimçe ýetirer wagtyňam ýok. Bir topar işleň garaşyp dur. Kärim taşlamakçy dälsiňä. Şu bolşum bilen elinde näme geler edýäň? Ilki bilen öýüňizde nefsiň agyrmakdan hem agyrtmakdan ýöze görmeli. İkincidenem, şu ýagdaýym bilen nämeler edip bilerkäm, nämeler öwrenip bilerkäm diýip işe girişmeli. Bu näme? Görmeýänler üçin ýürete taýarlanan kitap. Beýnan taňam emreýin aklawçylyk kärini dowam etdirip bilmez. Elbette. Ne edip dowam ettirdin? Ne edecekde? Ýöne siz bilen işlemege dowam eder. Sağ olun. Görüşýänçek. Sağ olun. Sağ olun. Ey Hudaý, gülörüň açar bar ahyry. Näme üçin kapyň jaňyny basýar kabygy? Açdym gyýdym, açdym. Günüňiň haýyrly bolsun kaka. Bizi öýe öýerjekkämi? Ýagdaýyň näli gyýdym? Yaxşı, öz ýagdaýyňyz nähili? Bizi garaşdyryp durjakmy kaka? Siz şöýlerek geçeli hani? Göreň okmy? Geliniň göwreli. Aýplaşma göreň atasy. Geç gyýdym, geç. Bay bow kaka, mehmana garaşýanmy? Kän görlemede näme işiň bolsa aýdy ber. Görşüň ýaly geliniň göwreli. Bize bir pul gerek. Men ne pul ýok. Beýdime kaka, maňa ýalan sözdeme. Senne pul bar. Oglum men baryny berdime. Baryny berdim. Güýç bilen aldyň ha. Yene var. Men bilýän, yene var. Hamid besir. Ýok. Ýok. Haşit ýa. Ýok ne? Näçe pulum bar oda baryny berdim ben saňa. Maňa takal okuma kaka, takal okuma. Öýüň bir ýerine goýansyň. Sen köni tilkilerden. Bankada da tapşyrana dälsiň. Hamid beýtme, haşit ýa, beýtme. Sen goşulma. Gümmol, gümmol. Men teň ýaly oglum ýok. Gümmol. Kaka, kaka, ahyrym götürme. Atasy, atasy. Ýörani, ýür. Näme etdiň? Ýür diýen saňa. Näme etdiň Hamid? Ýürek tiýdirek. Ýörani, ýür. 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 Hüsnü ağa. Men geldim. Hüsnü ağa.
Hüsnü ağa? Hüsnü ağa näme boldy? Derew tez kömek çağırayın. Gıydym. Men Razy bol. Hüsnü ağa? Yok, Hüsnü ağa. Eýýem onun geçti. Necla entegim belenok, jaňa medenok, jaňa semem jogap berenok. Onun içinde köp zade öwrenýäňiz. Taýakly ýörep bilýän, harplary öwrenýäň, arkaýyn hereket edip bilýän. Ýöne dünýä botogdan has giň. Nähili ejizligim gören okmy? Öýlenmekçi bolýan gyzym ýanyna gidere ýagdaýym ýok men. Insan ayağı bilen yetip bilýän ýerini çenlimi, ýa-da pikir haýalyny yetip bilýän ýerini çenli ýol geçýär. Güýçli bolmak diňe görnüşe görä däldir. Onsoňam kıyın gün ýan ýollar üçinem, dost üçinem syňygydyr. Necla hanymyň bärik gelmänini gözüňe tutsak, ol bu syňydan geçip bilmedi diýsegim bor. Agdaňdan çykýany gulagyň eşdiýärmi? Men gatnaşyklamakda belli karara geler ýer, sen kimmişiň? Estağfurullah, men diňe pikirimi aýtdym. Aýtma, Necla men söýýär, düşünýärmi? Söýýär. Emre, gözüňizi aýdyň. Siz çykarýas. Men bärde ýene bir az galsam bolmazmy ka? Haýyş edýän. Meni tek taýýar däl, gorkýan. Gorkma. Men ýanynda boljak. Bu gözler Men şu äýnegi dakynaý. Sağ ol. Nereye gideli? Necla'nın yanına. Bolya. Sanırım Şu wagt Necla hanım bulugyna minjak bolup dur. Necla. Emre? Geçti bolsun. Hastahanadan çıkıpsın. Näme üçin soramaga barmadyň? İşim köp boldy. Bu näme diýdiň Necla? Gönle gaýdaýyn Emre. Inni kimidi çäregem däl adaglym. Şertleri ütgedi. Men tanaýansyň. Bir kör adam üçin ömrümi zaýa edip biljek gel. Gaty görme. Ýöne entegem bir ýerde işleýär. Men göçdüm. Elbetde işgärlerim bilen bilelikdi. Näme? Emre, doň ýüreklik etmek islämok. Emma inni sen aklawçylyk edip bilmersiň. Sen helakçylyga uçuradyň diýip menem aklawçylygy taşlap bilmerne. Gaty görme. Netibede ýok eken. Biz bir ýene duşmala bolsun Necla. Muny düşmançylyga öwürme Emre. Çünki utuljak men näl öýüň bolarsyň. Akıl berýär diýip hatap etmeň. Ýöne öňüm aýdypdym. Durmuş tutluşyk ýaly bir zat. Wagt adyl beýanynyň hakykaty äşkär edýär, onuň soň hemişe oňutlyk bilen tamamlanýar. Her kadady ýagşylyga ýören ýagşy. İyi yaratın. Sağ olun. İyi yaratın. Sağ olun. İyi yaratın. Sağ olun. İyi yaratın. Sen hüsnüň aýdymy? Eýdi yaratyn. Sağ olun. Men gyýdy däl goňşdy. Ýöne näçe ýyllap men üçin ata ornuny tutdy. Menim elimden geldigiçe oňa perdentlik etdim. Ýöne inni. Men hüsnüň köýüni dosty gyýdym. Eşidip geldim.
Men Hüsnü ağaň zatlaryny ýygnashdyrmakçy isleseňiz sizem gidäýin. Uzakdan gelen bolsaňyz diňjiňizi alarsyňyz. Ýörüň, ýörüň. Allah razı bolsun gydym. Sizden hem razy bolsun. Çok iyi. Hüsnü ağa ören gowy adamdy. Ýöne ýekedi. Bir ogly bar eken. Ýöne men şu wagt içenni görmedim. Käbir adamlar gatty köp asy bolýar gydym. Şeýle ýagdaýda düşen garrylar gatty köp. Keşke mümkinçiligim bolsa, hemmesine kömek edip bilsemdim. Ýeke galan garrylara, ýeke galan çağalara kömek edip bilsemdim. Mydama dilege diýen. İnşallah Allah maňa şeýle mümkinçilik bersin diýip. İnşallah gydym. Berde bir bukça var. Bir aklawça ýazylypdyr. Gany göreýin. Yollaş aklawjy. Beýdip aýak üstünde durmaň, suwalyňyzyň başyna geçiň. Men bir az wagtlyk siziň kätibiňiz bolmagy da razy. Men inni aklawçylygy başarman Salih. Onsoň maňa kim iş berer diýen. Onçodan bilip bolmaz. Bağışlan, gapy açyk eken. Geliberiň. Bu kim? Men aklawjy Emre Yıldız gözleýän. Menin aklawjy däl. Şu bukçaň başynda siziň adyňyz ýazylygy. Muny size goşurmak men borjum. Hüsnü goja Türk şunu size goýupdyr. Ol ýaňy ýakyny aradan çykdy. Şu bukçada on goşlaryň arasyndan çykdy. Hüsnü goja Türk. Bir iki ýyl mundan öňe ýerini satjak bolanda men o kömek edipdim. Soňuny görmedim. O gowy adamdy. Jaý jennetden bolsun. Men Hüsnü goja Türk. Maňa degişli bolan Güneş Bank 76-578 belir hasapdaky 100 000 lirany Gülür hakalmada berýän. Wekil hökmüne aklawjy Emre Yıldız'y görkezýän. Maňa degişli bolan zatlaryň ählisiniň Gülür hakalmada berilmegi üçin zerur işleriň durmuşa geçirilmegini isleýän Hüsnü goja Türk. Maňa kim iş berer diýýärdiňiz? Derediň işiň özi geldi. Onna derrew işe başlaly. Başlyk bir jemint. Men gidip bilerinmi? Gidäý güller. Ýöne erta akşam işlemersiň, belleýän. Bolýa başlyk. Hatta bu hepde has köprek işleýin, biraz pul gerek boljak. Bolýa göreriz. Sag bolun. Öýde hiç kim ýok. Hany göreli höttesini gelip bilermi kak? Eger başyn dogry başlanmalsak, soňum dedi bor. Şeýle bolsunna. Güller hanım geldi diýen. Güller hakalmaz? Hawa. Hawa teride ýer zat ýok. Siziň ýanyňyzda ýagşy şabar bilen geldik. Gelin ştaýa geçäýin. Gördüňmi? Hawa terlenen sesinden aňdyň. Tapmaga çalışsaň bolýar. Hemişe bir çykalyga bardyr. Geçin. Siz neme? Hawa hanım, men göremok. Bir zat boldymy? Yok, näme bolsun? Baş üstüne oturuň. Görmeýäniňiz bildirbem duranok. Hemme zady görýänsiňiz öýtdüm. Biz Hüsnü goja Türk bilen baglanşykly mesele üçin geldik. Men Hüsnü ağaň aradan çykanyna gaty gynanýan. Güller hanım. Hüsnü ağa bankdaky 100 000 lirasynyň hemmesini size goýupdyr. Näme? O nähili? Men Miras sizinki. Oň dost aýtdy.
Hüsnü ağan halını havortudan hiç kim yok eken. Bir oğlu var. Ýöne görüşen okdular. Kanun boýunça bildiriş berip oğlunu ýa-da bir garnaşyny tapmaly bor. Muňa çeýin bir az wagt gerek bor. Eger bildirişe jogap bermeseler, pulu alyp bilersiňiz. Ýöne men onça puly näme deýin? Siziň etsem petsemiňiz ýokmy? Bar. Eger dogrudanam Hüsnü ağa maňa pul goýan bolsa, o puly özüm üçin näle mätäşlere harj etjek. Özüm ýaly ýetim çağalardyr garrylar üçin harj etjek. Allah şükür edýän. Görýän bolan Hüsnü ağa mirasyny goýjak adam sany saýlap bilipdir. Ýöne ente kowluk mullym kak diýen. Haýal etmän gaýata bildiriş bereliň de garaşalyň. Hamid. Bu sen kakaň dämi? Hawa, şol. İyi yarasın. Gelin Behiye daýda. Gyýdym saňa bir zat aýtjakdym. Oglum öýlenýär. Ondan şu taýda ýaşajaklar. Sen hiç haçan men görmediňmediň, emma inni başga ýerde ýaşamaly bolarsyň. Gaty görme. Behiye daýda, men näderkäm, nire göçürkäm? Gaty görme gyýdym. Bir ay möhlet berýän. Bir alajyn etmeli bolarsyň. Hamid. Hoş geldin. Entek nahar taýar däl, bugün ýer geldiňli. Kakam ölüpdir. Haçan? Gaýata bildiriş beripdirler. Kimin garnaşy bar bolsa jaň etsinler diýipdirler. Şoğun ölüpdir. Barıp gaýdan günümiz. Sen öldürdün. Kakaň sen öldürdün. Sesini çıkarma, kes sesini. Eger bir ýerde aýda aýtaň saňa denebim agyrmaz. Göwreňdäkäde, meni eşitdiňmi? Eşitdiňmi? Eşitdiňmi diýen? Eşitdim. Eşitdim Hamid. Bildirişe jogap berilmeli möhletde bolup barýa. Munun artyk garaşyp oturmalyň. Jaň etjek adam bu ata çelini jaň ederdi. Onsoňam Hüsnü ağa pahyryň gösetine de mirasy Güllür hanymy bermelidir. Aslynda möhletde bolýança ýene bir wagt garaşmak gerek. Ýöne men jogapkärçilik özüm alyp mirasyň kepillik işlerine başlajak. Garaşda kas goýurdy ýöne şeýle pikir edýän bolsaňyz haýyrlysy bolsun. Ey Rabbim, menini näme semkem? Ey Hudaý, maňa kömek et. Maňa kömek et. Hoş geldiňiz. Salam. Sizi miras gowşurmak üçin geldik. Bütün para Ähli pul şoň üçinni sanap göreýin. Yok, estağfurullah, sanamak näme gerek? Ondan men bu puly mätäşler üçin harç etmek ýüregime düýdüm ahyryn. Hemmesinimi? Güllür hanym şeýle niýet edipdir. Hawa, şeýle niýet etdim.
İsteseňiz bizim bu pullary paýlamak üçin size kömek edip bilersiz. Elbetde, ören minnetdar bolurdum. Sanırım Pullary paýlap boladyňyz öýdýän. Hawa. Ýöne men hasaplama görä ýene bir näçe ýere pul bermelilik. Neme? Men bir azragyny özüme goýaýjakdym öýleň. Aljagym almajagym bilmedim. Öz ýagdaýymam kıyın. Uy, elbetde bu pulun kanun boýunça eýsiz. İsleýän etmek hakyňyz bar. Diýmek, ýagşy niýet bilen dilek edipsiňiz. Allah da bu pul size beripdir. Diýmek, ygtyýar eliňizde. Aslında men hemmesin paýlaýyp niýet edipdim öýleň. Güllür hanım berekella. Sizin yerinizde özüm bolsam sizin geden ýagşylygyňyzy edip biljegim bilmejegim bilemok. nerede Nire yok boldun heley. Men tas açlığımdan ölüpdim. Latareyne hel bolduk ha. Git şu Baran şo men petegimi getir. Hakiki adam kärçilik nusxosy. Tekinçilik çähini işi bolup işleýän Gülür Hakalmaz, ýürek kesel sebäpli aradan çykkan hüsni goja türküň özüni goýup giden 100.000 lira möçhürnäki mirasynyň baryny mätäşleri bagş etdi. Näme? Biz bede berde latara oynap durmuşymyzy biraz gowlandyryp bolmazmy diýip pikir etýär. Kakam bolsa pulny başa ýerine goýup gidipmi? Bar bir opul biziň durmuşymyzy gowlandyrmazdy. Hemmesi humara giderdi. Sen näme diýýäň aý? Ýöne sen jaň etmedin-de Hamit. Garnaşy bar bolsa jaň etsin diýip şoň üçin bildiriş beren ekenler-de. Sen bolsa gorkdyň. Behet sesiň çykmasyn. Köp gepläp men gaharym getirme. Men diňe Hem mol sesiňi çykarma. Ýogsa bar gaharym senden çykar.
Güller hanım, maýyplar urmasyny işleýän tanşym jaň etdi. Pulun galanynam şo ýere beren ekeniňiz. Hawa Salih ağa, mätäze adamlar barka öz aladam etmäýin diýdim. Hüsn agaň nadan oglunan gorap taklan pullaryny degişli ýerlere ýetirmek özüme borç bildim. Siz öýdüňize gelişen hereket etdiňiz. Ýagşy niýetiňizde jogap ýok, muny Allah da başyňda çün kynçylyklar ýok eder diýip umyd edýär. Dogrudanam şeýlem Salih ağa. Edýän ýaşylykymyzy jogap edip Allah kynçylykymyzy ýok edermi? Beýle bolsa gözlem kör bolan soň Nejla hanym men taşlamagy eden ýagşylygyň jogaby da şeýlemi? Sana bu Sen lafını... gözüňe görkezör Emre. Bu gepiň üçin jogap bermeli bolarsyň. Alo Ayşe. Maňa derhok hakatynyň ady Hüsnü bolan ähli Hamid Goja Türkleň telefon belgilerini tapyp ber. Sen aýdan met. Tiýdirek bol, menim häzir barýan. Ben bak. Öýdüm açarym. Bolýar Salih. İyi günler. Salam. Salam. Şunu aklawja bermeli. Sag bolun. Sizem sag bolun. Kim eken? Hat gatnadyjy. Hat getiripdir. Aklawjy Nejla Aýdel tarapyndan iýerilipdir. Açyp bilermisin? Elbetde. Ne diyor? Näme ýazýar? Kadyete çağırlayaňyz. Nejla hanım Hüsnü agaň oğlunyň adyndan sizi kada şikaýet edipdir. Miras oğlunyňky bolmaly. Ey Hudaý diýmek oğlu bar eken napak ýeriň. Nejla da pursatdan peýdalanypdyr elbetde. Özüm ýalňyşlyk goýberdim. Möhleti doglaýança garaşmaly ekenim. Bütünle öz ýalňyşlygym. Indi näme morka? Kadiyete miras meselesi üçün yüz tutupdyňyz. Hawa jenap kady. Merhum Hüsnü Goja Türk'ün Güler Hakalmada goýup giden mirasyny oğlu Hamid Goja Türk gyzyny almak istýär. Şo dogrymy? Dogry jenap kady. Şikayet edýäniň hakykatdan merhumuň oğludygy subut edildi. Bu ýagdaýda ediljek iş belli. Jogapçynyň aýçyklady barmy? Jenap Kady, gaýete bildiriş berip merhumuň garyndaşlaryny gözledim. Netije bolman soň merhumuň wesiýetine görä Bildiriş berilen soň kanun boýunça garaşmaly möhlet dolugy torýança siz garaşmadyňyz. Soňra jogapkärçiligi kepil geçip pul alypsyňyz. Bu orta şeýle ýagdaýyň göze çykyp biljegini kabul etmek hasap edilýär. Miras alma ilkinci nowatda oğlu hakladyr. Muny sizden bilýäňiz? Hawa. Karar. Şeýle karara gelindi. Hüsnü Goja Türk'den galan 100 000 liralyk mirasyň hemmesini oğlu Hamid Goja Türk'e gaýtaryp bermeli. Tebrik gutlayan. Sag bolun. Indi näme bolarka? Puluy gaýtaryp bermeli bolýar. Hemmeti men ýalňyşlygym. Gynanmaň. Indi edip biljek adamyz ýok. Onsoňam näme edip siziň ýalňyşlygyňyz bolsun? Gazetde bildiriş berdiňiz ahyrin. Hiç kim jaň etmedi. Garnaşyň bardygyny ýa ýoklugyny goýuja seljermeli ekenim. Merhaba. Salam. Näme boldy? Olar üstün çykdy. Mirasy gaýtaryp bermeli bolduk. Näme diýjegimi bilemok. Men Güller hanymyň öňüne günäkär. Gynan oturmaň, ýöne bir mesele bar. Bilişiňiz ýaly men bar puly paýladym.
100 000 lira anam gaýtaryp berip bilmejegim görünüp dur. Näme etsem kem, onça puly nireden tapsam kam diýip oýlanýan. Ýagdaýy düşündirip puly beren ýerleňizden ýygyna torar. Başa edip biljek zadymy ýok. Hawa. Ýagdaýymyza düşünerler diýip umyd edýän. Ama maalesef Ýöne gynansagan siziň beren puluňyzy kitap alyp birýem çağalara paýlap berdik-de. Düşünýän. Ähli pul harçladyk. Edip biljek zadymyz ýok. Düşünýän. Näme? Güller, sen däldirdin gaýdym. Onça pul taňa näme üçin bereýin? Men bergimi wiýençem, pul alman işlerin. Ay goýsana Güller. Näçe ýyl işlemli boljaň taplap gördüňmi? Sen kelläň işleýärmi? Han bar gaýdym, işiň bile bol. Bolmajakda da aýtma. Ey Hudaý, men näme üçin beýtdim kam? Näme üçin beýle howlukdym kam? İşiň şu derejäge geljegini näde pikir etmedim kam? Men sebäpli bar zat men şu körgöldem sebäpli. Emre Bey. Emre, öýüňizde beýle ýoğuz arasaňyz sowukkanlygyňyzy ýetirersiňiz. Ýetiremde näme bor edýäň? Öň sowukkanly bolup näme gördüm? Bu iş oňuramok. Başarmajak işime baş goşdum. Bar men sebäpli. Sakin. Birazcık köşeşin. Eger paýhak hareket etsek, ýokman bir çykaly tapar. Buldum. Taptım, howu taptım. Salih. Güller şu ýerdemi? Burada Emre. Howu berde Emre, howlukma. Hoş geldiňiz. Meselen bir bölüni çözdük diýsegim bolýar. Şeýlemi nädip? İş çaýymy satmakçy. Näme? Howu. Bize gerek pulun ýardynyň ogragan tapýas şeýdip. Galannym Allah kömek eder. Emre aga beýtmeň. Beýle zada rady bolup bilmen. O näme üçin? Öz ýalňyşymy özüm düzetjek. Salam. Bize Güller hakylmaly gerekdi. Men aýdy berin. Näme bolýar? Bir jomant Emre. Bizde siziň zatlaryňyzy girewen almaly diýen buyruk bar, hanym. Tölemeli berýäňi tölemäňdiňiz. Näme men? Durun entek, men aklawjy. Düşünişmek üçin bir ýol tapalyň. Düşünşek bolalyň. Gynansagam bu mümkin näl. Aklawjy Nejla hanymyň buyrugy bar. Gynanýan, ýöne işe girişmeli boljak. Konuşma be. Gürleme, Hamid ýalbarýan. gepleme. Hamid ýalbarýan. Aç kapyny. Hamid ýalbarýan. Birazrak şu ýerde bolsaň aklyň aýlanarsyň. Hamid. Guluň bolaýyn. Opul men ki. Kakam öz ajalyny öldü, düşündiňmi? Hamid. Ýagdaýym gatagyr. Hamid. Hamid. Hamid iyice. Hamid gaty çenden aşýar. Hesnaga bu günler görse ne hil gynanyrdy. Päkler, nejata da garlar. Pul arasda bolsa, O ne hil borka?
Hukukda şeýle kanun var. Miras üçin cinayet edenler hem de miras üçin tuzak kuranlar mirastan mahrum bolar. Ýöne Hamid şuwa hukuk taýdan ürütsem, arkasynda da aşy da aklyjy bar. Biýme aç goýduk mydama utulmagy sebep bolar. Durmuşda hemişe müňlerçe garaşylmadyk wakalar bolup geçýär. O nähili? Braf olukmy? Häzir görersiň. Men ol adama şikayet edýän. Gyzyl çyraýan turka geçdi. Bir topor şaýa adamma. Üstesine kaktıran son kaşığım bolupdyr. Dogry, gaşşygym boldy. Ewe tölegin tölemeli var. Elbetde. Menem şoň üçin geldimde. Pul ýokman näl. Belki bu waka başga adamlara görelle bolar. Hawa siz kaktıran Şefik Akçuran tanayan. Nereden tanaýaňyz? Öň bile işleşipdik. Soňrusy Nejla kimden wekillik. Yine sataşypsyňyz da. Näme diýsem kam? Hakyky tötenlik. Ýok, oňa tötenlik diýmediler. Oňa kanuny laýyk diýerler. O nähili? Durmuşda hiç zat tötenlikden bolmaýar oğlum. Bu dünýede Allah köp işleň ýüzüni sebäp berdi bilen örtýändir. Bir beýlikdine sebäp bolýar. İşler şeýdip dowam edip dur. Esasy görmezlik bolsa, perde ağırlanıp, oň arkasynyň akyny görmezlikdir. Perdeň arkasyndan teretseň, tötenlik ýokdur. Bolýa, men sizin wekiliňiz bolaýyn. Ýöne Salih, sen kömegiň gerek. Nejla entegem şol öňkü Nejla bolsa, onu ol dek oturmaz. Orada değil. Nejla geldi mi? Hawa, ýaňja geldi. Wakaň bolan ýerine tin edýär. Al bunu. Men şunalla ýakaň ýyldyr. Boş gaýdyp gelmejeňi arkaýyna aýdyp bilerin. Buyur abi. Al agam, taw bol. Armada. Bar bol. Dünştaýda bir garyn kaktyrypdyrlar. Şo wagt enem şu ýerdemdim. Hawa hanym şu ýerde dedim. Kaktyran uly gyzyl çyraýan turka geçip barýadymy? Şeýlemi? Hawa hanym. Kaktyran uly gyzyl çyraýan turka durmady. Şeýdibem ýol kesip barýan garryny kaktyrdy. Bolýa, besse. Ýaş hanym, taw bolun. Ben de buradayım. Menim şo ýerde dedim. Şeýlemi? Hawa, menim şo ýerde durdum. Gyzyl çyrada geçdimi? Belki şu pul ýadyňa düşmegine kömek eder. Ay ne bileýin ne? Bilersiň. Teret al şuny. Ýaşyl çyraýan durdy, düşündiňmi? Kada ýaşyl çyraýan durdy diýersiň. Şeýle aňsat. Ýaşyl ýan durdy diýseň, ýene şunça pul alarsyň. Gataň zatdyr. Ýaşyl ýan durdy diýmeli. Ýaşyl ýan durdy. Teret gowja pikirlen. Soňuna 1000 lira alarsyň. Muny kabul edemok jenap kady. Maňa gözgün duzak gurup Han köşeşiň akly uçganym. Onsoňam tutnamy görkezýärler. Belli almak men borjum. Bu işe başa baraýdy diýen Emraga. Ay saňydan akly uçganym. Indi näil bolarka? Ne bilen bilemok. Kaza bu subutnaman kabul edäýse men ne ederkem? Yavaş olun. Karar. Jogapçy tarapyň kadiyeti ağlamagy synanşanlygy gödüňine tutulup, jogapçynyň Ewe telefon alma hak kazanlyk Salih. Berekella emre örenem ot boldy. Sen kömeň bolmasa hiç adam edip bilmezdim. Aklawja ödüň emre. Men bolmasam başga biri bordy.
Allah etdese barbyr boljak zat bolýandyr. Nejla? İşte yeňendir nöýdýäňde? Şeýlemi? Howa, borjum berjaýyp üstün çykdym. Ýöne meni aklawçylykdan mahrum etdiň. Diplomy elimden alýarlar. Ýöne seni men ömrüm elimden almagy ýynyşdyň agry, Nejla. Alan bolsam bolmaýarmydy Emre? Ýöne alyp bilmediň, çünki Allahyň gudraty çäksiz. Hadi. Hani, inni bolsa meni güllöri gıydym ýanyna ekidin. Bir derdiniň bardygyny aýdypdyňyz. Güler. Güller, eýgilikmi, birine garaşýanmy? Aradaky adamlar zatlaryň hasabyny ýazyp gitdi. Häzirim zatlar almaga gelýärler. Daýjan geçdigi bolsun, näme boldy? Näme uranur bilsediň Güller? Durmuş nähil täsin, bir ýandan bir zatlar ýygnaýan, başga ýandan çykyp dur. Men iş jaýymam satyp bilmedik. Satmak gerek gel. Gerek bolmadym daýjan, sen habaryň ýok. Biziň tölemeli pulumuz bar. Han onunla gidelin. Nire? Maňa tölenen pullun Hamidiň algysynyň bir bölüni berelin. Soňam saňa ýaşar ýal jaý gözler. Galanyny da Allah wadyr. Hem ämde gitmesegim mor, men aklawçylygyň üstünden bir alaja neter. Ýok, ýok. Gıydym, sen egniňe bir zat gey. Ýör gidelin. Göreliň wakaly nämeler bolarka. Evde yok. Öýde ýok öýdýän. Şeýle ýaly. Bir ses. Men mertes eşdiýän. Bire, İngleýe. Bu taraf. Şu tarapda. Sakin. Korkmaň. Alın. Sağ ol. Kızım. Gıydym. Şeýdip ýatanyňa näçe gün boldy? Bilem Oktay. Hamid käwat gelip meni hajatana gitýärdi, başlan. Soň ölmediydi, bir zat berip ýene gawap gitýärdi. Näme üçin beýtdi? Sebebi meni göýüp berse gaşşagym milýä, gaýdyp geljekler. Näme üçin? Öňem şeýle bolupdy. Pul tapan soň azy. Pul gutoran soň ýene ýygyna geldi. Inni ýene pul gutorar. Bilýän, pul gutoran soň ýene maňa mätäç bolar. Öňkü gerek puluny ýerden tapdy. Kakasyndan aldy, zor bilen. Ha, inni düşnükli boldy. Näme boldy? Hamid kakasynyň aljyny alyn ekenne şeýlemi? Hawa şeýle, emma doýmady. Anha mesele de şunu. Aslında Hamid diýilen adam kanuny laýyklykda mirasyn mahrum bolup biler. Çünki kakasyndan ol zor bilen pul alypdyr. Bu ýagdaýda mirasyn anyk mahrum bolar. Onna bizden o pul almaga oň haky ýok da. Hawa şeýle. Ýönemin suwud etmek üçin Asman hanym bar zady bolşy ýaly gürrüň bermeli bol. Asman hanım, gorkmaň, arkaýyn bolun. Ne oluyor lan? Berde näme bolýar? Hamid, men hiç zat aýtmadym. Bular kimler? Berde näme işler bar bulan? Men tanamadyňmy? Men sen tanadym. Heley, näme bolýar? Görle ýoksam agyz burnum külediýän nädir? Oglum, han şu taýda oturup wakaly. Gürrüň ber. Näme gürrüň bereýin? Saňa sowal berdiler. Tanamok men bu adamyn. Görün adamym del. Ýene de pikirlenip gör. Kakaňdan zorluny pul alyşyňy ýadyňa sal. Pullary näde boldun? Sen diýýäniň näme o? Men hiç kimden zorluny pul alamok. Asman ogun, adamyňyň ýadyna düşmedi diýen siz ýatladyň. Korkma gıydym. Inni korkma. Korkma. Şonça ýyllap korkup gedeniň betdir.
Hawwa. Hawwa, merhum gaýnatamdan zor bilen pul alýady. Yok, onu subut edip bilmersin. Subut eder. Haydi verin Asman hanım. Baba çok Kaka ýagdaýym gaty kıyın düşünen okmy? Ýagdaýyň kıyın bolsa işläp kazanmaly. Kumar oýnadyň, utturdun, ýene oýnadyň, ýene tutturdun. Biz seni näsinçe gede halat etçim? Soňky gezek kaka, soňky gezek. Hamid saklan beýtme haýyş edýän. Sen işiň bolmasyn heley. çabuk imza. Titrek şu kagazy goluň çek kaka. Derrew. Afiyet olsun. Noş bolsun. Bu ne hili beýle bolýar? Bu tötenlik. Tötenlik diýen zat ýok. Oňa kanun laýyklyk diýerler. Bu ne hili bollaý? Gelecek bolma Hamid. Anha bar zat äşkär boldy. Yok, äşkär bolan zat ýok. Kakaň ýanyna soňky gezek bararmady gurrun berjek dämi? O ne hili? Gurrun berde Hamid. Kakaň aradan çykan günni. Kes sesini, kes. Yok kesecek del. Hiç olmana çağam sen ýal bolmaz. Biziň bark gaýdan günimiz aradan çykdy kakasy. O gün oňulga barmady. Kakasyndan pul sorajakdy. Haýyş edýän. Yok, yok. Pul yok menne. Men hem bedin sana vermedimmi? Maňa takal okuma kaka, takal okuma. Öýüň bir ýerine goýansyň. Sen köne tilkilerden bankada da tapşyrana dälsiň. Hamid beýtme, haýyş edýän, beýtme. Sen işiň bolmasyn. Gümmol. Gümmol men teňňe oglum yok. Kaka, kaka, men gaharymy getirme. Atasy, atasy. Yöreni, yür. Yür. Näme etdiň Hamid? Yür diýen saňa yür. Yürü hok titrek. Howwa. Howwa inne ýadyma düşdi. Aljyraňa ýagdaýda gidip barýadylar. Emma şo wagt düşünmändim. Dogry şolar sizdiňiz. Sizdiňiz. Muny subut edip bilmersiňiz. Öňkü wakaň şaýady bar. Munun kadyň ygtyýaryna goýarys. Ýöne bilip goý, kadam sen akda gowy pikir etmez. Onsoň bankdan pul alanam sen. O ýerde de goluň bar. Bu da möhüm delil, bilip goý. Allah sizden razy bolsun, meni halat etdiňiz. Aslynda siz meni halat etdiňiz. Adaglanlyk. Gutlaýan. Aklawçy, maňa erbetligiden sen näl? Men işim görün şu Nejla diýen aklawçy boldy. Tas menim helak edip şu ýöne Allah gorady. Bolýa görüşençe köp minnetdarlyk bildirýän. Tiz wagtdan görüşür, ýene bir aýdan toý bolýar. Beýle bolsa hasam gowy, görüşençe. Päklik ogşanno iki dünýäň bagtyýarlygy başlanar. İkizim gowy adam. Hawa. Peleň çarkyndan geçip nazarlaryny päklemek derurdy. Aslynda ha şey dep olar biri-birileriniň gözi boldy. Elbetde. İki akyl bir göz. Inne olaň nazary hemişe hak tarapy bolur. Nazar hak bolan kişi geljegi aýan görür. Salihiň sesini eşdemokly. O yok. O da yok. Daýsam yok. Kaziýet dawasy utana soň olar görmedim. Diýany ýok. Olar gitseler hem ýerine seni goýup gitdiler.